Ihdinas syratal müstakim, ýa biz dogry ýol sal. Şu dogry ýol haýsy? Syratal Kur'an diýmekdir Allah Taala. Kur'anyň ýoluny sal diýmekdir. Belki syratal lezine en'amte aleyhim, şu nygmat berlen adamlar bar. Adamlaryň üstünden Kur'any dogry ýol tapmaly biz. Adamlaryň üstünden tapmaly. Haýsy adamlaryň üstünden tapmaly? Şu Kur'ana amal etýän, şerigata amal etýän, sünnete amal etýän adamlary şo bilen tapmaly. On mähek kurup görmeli şeýle onda. Pitikläp gör, garpyzjygyny pitikleýäň-a. Pitikläp görmeli şuny. Şu Kur'ana görämi, şu pygambere görämi, sünnete görämi ýa dämi? Şo bolsa onda maňa saňa şu çyrag rah hidaýat. Ýo bolmasa musulman dogan şol adama Kur'an ters düşündirýär. Yzyna çykyp ýören adamy Kur'an ters düşündirýär, şerigat ters düşündirýär musulman dogan. Ýöne bir gürrüň başlady ýöne. Biz dogry ýol dileýşimiz ýalak şeýtanna aýdan kefi bar ýani. Biz ihdina sıratal mustakim diýýäs-de. Şeýtan şuň mukabylynda kep aýdypdyr. Wede biz Allahdan doga edip durus. Alkam başy mahal auzu billahi diýip şeýtana şeýtandan Allah taala sygyndyk. Şeýtan näme diýipdir? Gala fe bima agwaytani ya Rabbi Allah meni gumrah edildiň sebäpli la godanna lahum siratakal mustaqim. Sen dogry ýolunda men oturaryn diýipdir. Dogry ýol kimiň ýoly? Kur'an-da. Şu Kur'anyň ýolunda men oturaryn diýipdir. Sünnetiň ýolunda men oturaryn. Şerigatyň ýolunda oturaryn. Summa la'atiyannahum soran men gelerin seň bendeleriň nirenden? Min beýni eýdihim öwlerinden we min halfihim yzlaryndan we an eýmanihim saglaryndan we an şemailihim sollaryndan we la tejidu ekserahum şakirin. Köpüsini şükretýän tapmarsyň, ýagny näşükür taparsyň diýip. Şeýtan şu daş töwereginden geljek. Ýoly näme şondan ýalny nejat tapjak bolsaň bes Hudaýyň özüne sygynmaly. Biz diläp durus Allah tebarek we taaladan näme diýýäs bilýäňmi? Ihdinas syratal mustaqim. Bizi dogry ýola sal. Allah Taala gasam göterip Kuranda aýdypdyr. Biz doga edip dursa alhamda. Kuranda şoňa jogap gelýär indi. Ýasin dogry ýol gerekmi size diýýär. Wal Kur'anil Hakim gasam bolsun şu Kur'any Hakime. Inneke leminel murselin eý Resul Huda sen iberilen pygamberlerden ala syratim mustaqim dogry ýola münügil sen diýýär. Biz Ihdinas syratal mustaqim diýýäris. Allah Taala wal Kur'anil Hakim kasam bolsun Kur'an Hakime diýip kasam göterip, inäde kem eý pygamber sen dogry ýolda sen diýýär. Dogry ýol onda nirde? Şu Ihdinas syratal mustaqim diýşi diýýärler. Dogry ýol pygamberiň ýoly, başga bir ýol näme musulman? Şu dogry ýol diýişimiz ýaly, şu pygamberimiziň yzyna düşmeklik gerek musulman dogan. Ol Ýasinde de gelýär. Allah Taala näme diýýär? Wa an'buduni. Meni Allahny ibadet ediň, meni Allaha görä boluň. Hada siratun mustaqim. Dogry ýol şu diýýär Allah Taala. Biz ihdinas siratal mustaqim diýýär. Allah Taala näme diýýär? Meni ibadet ediň, meň aýdanyma görä boluň. Dogry ýol şu diýipdir. Ýa başga bir aýatda gelýär. Wa anna hada sirati mustaqima. Pygamber aýtýar. Şu meň dogry ýolum şu diýýär. Fettebi'uhu, şu meň ýoluma taby boluň. Ýöne eşedende Muhammed Resulullah diýip, meň ýoluma taby bolmasaň, bu musulman dogan, bu musulmanyň şä'nindäki zatdyr. Otam şu taýdan mana ahim, ýani doga etişimiz ýaly Allah Taaladan şuny amal etmeklik.